Hop. Geçen saparky aýdyp bilen aýdyp bilmän galanymyzy yzy. 13-nji wagyz. Kämil möminiň aýratynlyklary. Älemleri ýokdan bar eden we älemler içinde ýalňyz Özüne ybadat etsinler diýip, ynsanlary iň ýokary derejede ýaradan, sansyz nygmatlary ynsanlaryň hyzmatyna beren Allatagala hem senalar bolsun. Salam we salawat soň Pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bolsun. Onuň maşgalasyna we ashabyna bolsun. Hezreti Adam aleýhissalamdan başlap, hezreti Muhammede, sallallahu aleýhi we selleme, çenli iberilen pygamberleriň ählisi ynsanlar bilen Allatagalanyň arasynda ilçilik wezipesini ýerine ýetiripdir. Onuň hökümlerini ynsanlara ýetiripdirler, Allanyň buýran hökümleri. Özleri ynsanlara nusga bolup, dini buýruklary beýan edipdirler. Özleri nusga bolup. Ana, nusga bolmak nähili bolýar? Şuny asta ýuwaş düşündirip berjek bolýar. Hawa, Mü'minun surasynda, ha? Ana, geçen sapar Mü'minun surasyny başyny okup goýduk. Huda buýursa, inşallah yzyny dowam eder. Hop. Kad aflahal mu'minun diýip başlaýan eken. Kad aflahal mu'minun diýip başlaýan eken. Hop. Aflaha. Kad diýen hakykatda. Aflaha diýen halas boldy, nejat tapdy, gutuldy, myradyna ýetdi diýen manylaryny berýär eken. Kad aflaha hakykatda halas boldy, myradyna ýetdi, nejat tapdy, gutuldy manysynda. Falah. Kad aflaha diýen falah sözünden, ha? Falah diýen ýene bir ýerde eşidilýärmidi, ýokmy? Falah diýen söz. Ha. Haýýalal sola, haýýalal falah. Falah diýen azandan bar eken. Gutuljak bolsaň gel bäri diýe. Gutuljak bolsaň gel bäri diýe. Myradyňa ýetjek bolsaň, myradyň barmy öw bende diýe. Myradyň barmy? Ýetjek bolsaň gel bäri. Bir zatdan gutulyp bilmän ýören bolsaň bäri gel diýe. Bir bela ýolukdyň, Hudaý saklagaý, gutulyp bilmän ýör, gel bäri diýe. Bir zat sorap ýör, Hudaý bermän dur, myradyňa ýetesiň gelýärmi, gel bäri diýe. We şuňa meňzeş, ha? Fala, ana, mundan üç juma öňem Ya eyyühellezine amenu isbiru ve sabiru ve rabitu vettakullah leallekum tuflihun diýenini okapdyk. Ondanam tuflihun. Ondanam falah, ha? Ey iman getiren bende sabret, Kembagallygyň, garypçylygyň sebäpli başyňa bir zatlar geler, şoňa sabyr et. Seni garypçylyk bilen synap dur, yzynda sylagy bar. Eý, amenüsbiru we sabiru! Eý, gurgurrak adam, seňki oňkyndan gyýyrrak geçer. Puluň köpelen sany garşydaşyň köpeler. Puluň köpelen sany garşydaşyň köpeler. Seňki gyýyrrak geçer. Synar Allah seni pul bilen, döwlet bilen, çakgançylyk bilen, işiň gelişmekligi bilen. Synagdan geçseň yzynda sylagy bar. Duşmanyňa seredende sen sabyrlyrak bol. Rabitu, Allah bilen araňy üzme. Allaňa berip goýan, çyzyp goýan çäkleri bar, şundan çykma. Allaha bolan hormatyňy ýerine goý, myradyňa ýetersiň diýip. Ha? Geçen saparda. Indi munda kad aflahal müminun Bu sanda hem myradyna ýeter mümin, halas bolar mümin, gutular mümin, şol müminiň sypatlary, müminde şo müminde şeýle sypatlar bolsa diýip, şu müminde şeýle sypatlar bolsa gutulýar şol mümin. Şu müminde şeýle sypatlar bolsa myradyna ýeter şol mümin diýip. Möminiň sypatlaryny sanajak. Birinjisi namaz eken. Birinjisi namaz. Eşitmedik bolsaň, aňsat eken, eşitmedim diýen arda gutulýaň. Eşitseň gyn, sorajakla näme üçin amal etmediň diýip. Okasaň ondanam gyn eken, näme üçin aýtmadyň diýip. Eşitseň gyn eken, eşitseň. Bir, bir adam diýe indi Daşary ýurtda bolan waka, münüp görmändir, o iki etaž, üç etažly parohodlara münüpdir-de. Indi aýlanyp ýör diýip parohodlaryň içinde bäh, bäh diýip hemme ýerlerine aýlanyp ýör. O iň ýokarsyna çykypdyr. Aýlanyp ýör, bärde gowy görünýän eken, eýle-beýle. Garasa, o tigrini aýlap durýan ýeri bar, näme? Beýdip aýlap durýar-da. Hawa. Şturwalmy näme? Garasa aýlap dur, bä diýip, mümkinmi diýip giripdir bu ýere. E gel gel bu ýere girmeýär ýöne size tutsaň giräý. Bä gowy eken, şu gün aýlaýyňyzmy? Hawa, hawa, aňry bäri sorap. Hawa. Bä diýipdir. Bu ýere çilim çeksem bolarmy diýipdir. Ýok, çilim çekilmeýär bärde ahyr diýipdir. Haw. O, ola çekip dur diýipdir. Ola menden sorama. Ola menden sorama diýipdir. Şoň üçin çekip dur olar diýipdir. Manysyny düşündikmi ýokmy? Düşünmesek geçiberelim. Ha. Namaz. Namaz. Müminiň sypatlary diýdi, birinjisinde namaz geldi. Namaz okan adam Ahmet sözüni ýazýan eken. Ahmet sözüni ýazýan eken. Birinjisi kyýam bolsa elif. Elif. He? Ikinjisi ruku he. Ah. Sejdesem mim, kadasam dal. Ahmet boldy. Ahmet boldy. Kyýam köpräk durulýan zat kyýam, kyýamy elif. Elif diýeni bilmeýän adam ýokdur. Elifi hemmemizem bilýäs. Elif diýen zat näli egrimi näme näli o elif diýen? Tek tekiz bir taýak. Elif. Elif diýdi. Gaty görmeň, Elifiň garny ýok. Hä? Elifiň garny ýok. Düşünikli ha? Elifde garny ýok. Mümkin bolsa wes taşamaly diýedi. Wes taşamaly diýedi. Hawa. Garny ýok diýe Elifde. Ha? Meselem, sejde etmeýän Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşakyndan sejde eden wagtynda garynyň teýinde Ymam Hüseýin geçip oýnaýan eken. Sejde eden wagtynda teýinden geçip gidýän eken. Garyn bolsa geçip bolarmy? Hä? Ýatyp geçäýmese? Ha. Ahmet ýazyldy namazda sejdesiniň özi Muhammet. Sejde etdi, sejdede ýatan ýerinde adam özi biler bilmez Muhammet ýazýar. Özi biler bilmez, özi düşüner düşünmez Muhammet ýazýan eken sejdede ýatan ýerinde. Indi muny aýtmana bolmaýar, ýöne temsil üçin rugsat bar, alymlardan aýtmana bolmaýar muny. Her kimiň ejiz jaýy bar, her kimiň ejiz jaýy bar. Bir zatdan, bir adamdan bir zat sorasaň, bitmän duran bolsa, şu adamyň ýanyna ejesini eltseň, işiň bitip gidýär. Hä? Bir ejesi aýyp goýar. Ejesini ýok diýip bilenok-da. Ýa dädesini else, hä? Kyýam. Kyýam edepdir. Kyýam edep. Rükü hyzmat. Rüküde hyzmat gyzuň. Seždäňe bardyň, Eý Huda meni bagyşla diýip, seždä barmak bagyşla sözüni aňla diýe, bagyşla diýip, Muhammeti aýtdyň. Muhammeti ýazdyň, Eý Huda, mende zat ýok, günä diýen zat dolup ýatyr, sogapyňdan ýok, ýöne şu Muhammetiň hormatyna bagyşla diýip. Özüň biler-bilmez ortaga Muhammedi goýup, Alladan soradyň. Muhammet, wesile diýen bir söz bar arapda. Wesile diýen bir söz bar. Hudaý üçin edilen, halys Hudaý üçin edilen bir zady etsek, ne, nemede namaz barada aýdylanda, namaz barada aýdylanda, namazy bir zat üçin okap bolmaýar, ýeke bir zat üçin okamaly diýýär. Hop, estagfurullah näle bolup gitdi. Namazy bir zat üçin okap bolmaýar, ýeke bir zat üçin okamaly. Namazy baýamak üçin, sag bolmak üçin, abraýly bolmak üçin, e, namaz oksam damkom ederler diýip, he, namaz oksam ýaşulylaryň arasyna goşup, menem agzaçara alyp giderler diýip, we şoňa meňzeş, he? Bir zat üçin okap bolanok. Namaz okalýar diňe Allaň razyçylygy üçin. Diňe Allaň razyçylygy üçin. Bir bir hak söz eken aýtjak gepimiz. Bir ýaşuly adam, ýaşuly adam ýaşy ulaldy indi öýi maşgalany aýlamany çagalara berdi da özi bir 15 sany geçini alyp bakyp başlapdyr. Aralaşmaýar, toýuňam, märekiňem barmaýar. Diňe özi şu geçiň yzynda ýör diýe. Tamam. Osun bir dosty aýtdy muňa, sen beýtme, geçiňem bakyber, ýöne bir toý märeke aralaş sen bir bir namaza bar biz bilen bile, ýaşyňam pylan ýere bardy. Eý, geçilerem näme boldy, gynrak ahyr o namaza barsaň, uje ýarym günüň geçip gidýär aňyry bär. Gepiň gysgasy, eý, köpelýär ahyr geçiň diýipdir. Bereketi başgaça bolýar. Gepiň gysgasy muny eltipdir mesjide. Gapdaldan bir ymamam haýyş edipdir. Ymam işan diýipdir, bir adam getirsin şuňa bir bereketli bolup gidýäň, hawa, bir döwletli bolup gidýäň diýip bir aýtyp goýberseň diýipdir. Eý, bulam näme, haýyşyny ýerine ýetiripdir-de, namaz gowy zat, bereketem gelýär, köpelip gidýär diýipdir. Hawa, Hudaý berse, kemi ondan başlaýar, ta 700-e çek köpeltýär diýip aýtsa, derrew hasaplap başlapdyr, 30 geçisi bar eken. Bä, köpelse 300 bolaýsa, ýaman däl, özi hepdede bir gezek gelmeli bolsa, zeleli ýok diýip başlapdyr, bolýa diýip namazy başlapdyr. Okap başlapdyr, okap başlapdyr. Allaň emri bilen günlerden bir gün bir geçi tarp gitdi. Ölüp galdy pahyr. Kesel ýokupdyr pahyra. Şeýdip günde ikiden, üçden gidip gidip, ýekeje geçisi galypdyr pahyryň. E bulam taşlapdyr namazy. Goý maňa düşmedi bu diýip. Düşmedi, bu bolmady maňa diýip. Indi namazy goýdy pahyr. Bir gün indi bir bolsam bakmalar mı aş öldürmeli de geçen bakmana çıkarsa geçi 30-20 eder ýanyna gelip süýkenýär diýe. Eýesine. Munuň gahary gelip dur, eýesiniň eýesi aýdýar diýe. Gaharymy getirme, häzir iki rekat namaz okyp goýbererin. Senem gidýän diýipdir. Ol namaz okan bilen gitmez ahyry o. O düşünmeýär o pahyr. O namaz okumasaň giderdi ahyry o. Namaz okusaň giderdi. Bir zat üçin okamaly däl, Allaň razyçylygy üçin okamaly. Synag, synagdan gelse, geçseň sylagy bar yzyndaky. Hop. Namaz. Namaz. Hafizu ala salawat we salatul usta diýip aýat bar eken, şu aýatyň teýinde namazy goraň diýen bir aýat bar eken, şu aýatyň teýinde Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaza aýtdypdyr, razyýallahu anhu, Kala li Muazin, razyýallahu anh, Ýahfazukallahu tahfazus salah diýipdir. Allah seni gorar, sen eger namazy gorasaň diýipdir. Düşünikli boldumy, bolmadymy, hä? Allah seni gorar, sen namazy gora. Namazy nädip goramaly? Hadis kudusy, Ýa abdi, ihfazis salate ahfazuka fid dunýa wel ahire. Eý bendem! Namazy sen gora, namazy sen sakla, saklaryn seni bu dünýäde we ahyretde-de. Hadys kudüsi. Eý bendem namazy sen gora, goraryn seni bu dünýäde-de we ahyretde-de. Namazy goramak. Namazy goramak näme? Içinem daşynam gora namazy. Namaz okaýjy nähili sypatlara eýe bolmaly şuny bir öwren sen diýýär. Namaz okap käwagt käwagt toýlada nemet goýberseňem bolarmy ýokmy? He? Eý, dostlar goýmady, eý, alyp goýber hiç kim ýok wagty diýdi. Namaz okap, hä? Käwagt käwagt nemet goýberseň bolarmy ýokmy? Özüň namaz okap ýöň, tereziden ursaň bolarmy ýokmy? We şuňa meňzeş, namaz okap ýöň, birine azar berip ýöň, namaz okup ýöň, gyýbatyny eşidip ýöň. We şuňa meňzeş, hä? Dogry gelermi ýokmy sen şona? Namazyň daşyny gora, namazyň içini gora. Namazda näme zatly etmeli, näme zatly edilenok. 20 ýyldan bäri namaz okup ýörüň, Kulhualladan başga öwrenen zadyň ýok. Birje sure ýylyna boşan, birje sure goş gapdalyna. Ana, birinji gat asmanyň perişdeleri, birinji gat asmanyň perişdeleri hemişe Kyýamda eken. Ikinji gat asmanyň perişdeleri rukuda, üçünji gat asmanyň perişdeleri seždede, dördünji gat asmanyň perişdeleri kadada, bäşinji tesbih şeýdip gidiberýän eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bä, gowy zat eken diýipdir. Onda saňa sowgat etdim. Namazy diýdi Hudaý Taala Magrajda, şoň içinde hemme zat şoň içindedir diýdi. Ýedi gat perişdeleriň, ýedi gat asmanyň perişdeleriniň edýän işleri namazda. Ýaňy aýdyşymyz ýaly, Muhammeti orta goýup, Muhammeti orta goýup soradymy, işiň biteni şo. Muhammeti orta goýup soradyňmy? Ýaňy aýtdyk-a, wesile. Hiç zady oýlanmany halys Hudaý üçin edilen zat wesiledir. Hiç zady oýlanmany. Bir adama gowulyk etdiň, sadaka berdiň-de ertir maňam berer şu adam diýseň, ýok. Birine bir zat ber, ertir maňam berýär bu diýseň. Eline pul düşende maňam öýe taşlap gidýär diýseň, hä? Ýok. Halys Hudaý üçin, halys Hudaý üçin berdiň, halys Hudaý üçin etdiň, wesile. Muhammeti orta goýup soradyň, Allahdan bitmejek zat ýok. Atamyz Adam aleýhissalam günany etdi bir sebeplere göre. Signalizasiýa işlek gitdi. Zyň ýere diýdi. Taşak goýberiň ýere diýdi. Aýakyndan ow, aýakyndan çekip barýarlar. Kellesi aşakda, aýakyndan çekip barýarlar, zyňjaklar aşak. Pahyr agaçlardan eli bilen tutup galýar diýýär, agaçlardan. Olam ýetmedi, saçyny urýar diýýär, saçam uzyn. Saçyny agaça urup, şo bilen saklanyp galjak. Ýok, çek. Ýol ugruna Adam aleýhissalamymyza öwredildi, ondan dörejek nesiller, pygamberler, öwliýalar şulary bildi. Eý, Huda diýdi, menden dörejek Şisiň hormatyna diýdi, ine şonça-şonça zat etjek eken diýdi. Şuny hormatyna bagyşla men ýok. Idrisiň hormatyna bagyşla ýok. Ybraýymyň hormatyna bagyşla ýok. Musaň hormatyna, Ishakyň, Ismaýylyň hemmesini sorap çykdy ýok, çekip barýarlar perişdeler. Eý Huda, Muhammediň hormatyna diýdi, taka togtady, duruň diýdi. Muhammediň hormatyna diýdi, eý Hudaý, taka togtady. Indi bolmaz diýdi. Indi bolmaz. Indi ýuwaşja, indi taşlamaly boldy. Indi aýdyldy bu zat, perman boldy. Taşlamaly ýöne ýuwaşja taşlaýyň aşaka. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta galdy. Pygamberimiz ýatlady şoň üçin secdede secdede Muhammed ýazyý adam secdede özü biler bilmez. Şona ýere. Düşenden soň Adam aleýhissalam aglady, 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 şu ýere ýatyp maňlaýyny degirip aglaýar, ýere ýatyp maňlaýyny degirip aglaýar. Adam aleýhissalama Jebraýyl perişde buşluk getirdi. Kelläňi galdyr diýdi. Boldy, Alla günaň geçdi seni diýdi. Turdy, oturdy-da geçdi diýeni üçin ikinji seždä gitdi. Birinji geçirmeli diýip Üzür seždesi, ikinjisi täzelden gitdi, şükür seždesine gitdi. Ana iki sežde bolmaklygyň sebebi diýip, käbir alymlaryň aýdyşy, ýöne Hezreti Ali kerremallahu wejhe aýdypdyr, Ýok diýipdir, men aňyrky alymlara garşy çykamok, ýöne men öz pikirim diýipdir. Birinjisi, birinji sežde edende men ýerden gaýtdym diý. Men ýerden döredim diý. Hemmeňizem torbakdan ahyra ýerden döredim men diý. Oturdy, seždeden gaýtdy oturdy. Jelse diýene iki seždäň arasyna oturdy. Oturan wagtynda Men ýeriň üstünde ýaşaýşam şondan, iýmitimem şondan, öýüm, jaýym, işimem şondan, önüm ösmekligim şondan diýdi. Oturanda ikinji seždä gitdi, barjak ýerim şo diýdi. Barjak ýerim şo diýdi. Ýere, göýä ýere aýdyp dur, sen güwä bol, sen şaýat bol, Allaha men gulluk dawasyny etdim, kimde-kim dawa etse, şerigat boýunça dawasy kabul bolar, iki şaýaty boşar. Men gulluk etdim Allaha, bendeçilikim bar diýse, şaýatyň barmy diýse, şaýaty iki sežde eken. Şaýaty iki sežde. Ana ikinji sežde bilen ýere ýatdy-da, sen maňa şaýat, aňryk barandan soň bir goldaw gerek maňa diýdi. Aňryk barandan soň maňa bir goldaw gerek. Şoň üçin ine, ine saňa eňildim diýdi. Sen bir aňryk barandan soň bir podderska edäý. Ha. Magtymguly Pyragy şahyrymyzdan. Ha. Eýmene ber diýen goşgusy. Ha. Maslahatda Prezidentimizem aýdyp geçdi Magtymgulyna. Geljek iki günden soň baýramymyz gutly bolsun, Garaşsyzlygymyz. Köp ýyllara şuň ýaly bagtly, bagtyýar döwletde ýaşamak nesip etsin hemmämize. Ha. Bu bu döwletiň başynda duruşlyk gyn zat. Prezidentimiz hemme zady edip dur biziň üçin. Aladalary maksatyndagy, maksatnamadagy işleri rywaja alsyn, özem sag ýörsün öňümizde. Adyň bende bolsa adam. Adyň bende bolsa adam. Allahyňdan eýmene gör. Öter döwran durmaz bu dem, Ýatma gapyl oýana gör. Dünýäniň düýbi derazdyr. Pursat kemdir, ömür azdyr. Ýigitlik eglenmez ýazdyr, Ir azygyň edine gör. Göçer jahan halky turup, Durmazlar saňa gygyryp, Göçüp durlar, gidip durlar, Hiç bir gideniň biri, Heý, eýtme, beýtme diýip gygyryp duranok. Sen hem çaglaň işiň görüp, Barjak ýeriň daýanaber. Barjak ýeriňe bir Öňünden-ä daýan, ýa ýere, ýere maňlaýyňy degirip, sen şaýat bol! Sen şaýat bol, men barandan soň gerek bolarsyň. Ýedi sany zat şaýat boljak ahyr, a? Barandan soň gerek bolarsyň diýip, a? Barjak ýeriň daýanaber. Eger menden söz sorar sen, bijaý ne işlik Bijaý ne işler gurar sen? Tut pendim, ne iş görersen, bir ýer edip, bakyp synag et. Bir zady edenden soň çete çykybam bir özüň eden işiňe bir seret gör diýýär. Etip gidiberme diýýär, etip gidiberme, eý, boldy-la, etdim, boldy diýme. Çete çykyp bir özüň eden işiňe bir seret diýýär. Edip bolarmy ýokmy bilmem-de, has dagan aýdyp otyryn, goşup dagan, hä? Eden işiňe bir seret, çete çykyp bir seret, eden işiň dogrumy ýa nädogrumy diýýär. Bu dünýäniň düýbi düýşdür. Işi aşa, wagty giçdir. Oglanlyk, garrylyk hiçdir, garrymaý wagtyň duýana ber. Bu sözler menden nyşana, Abraý dileseň jana, Jahan içre musulmana Hoş sözler ýagşy sanaýyr. Magtymguly diýr igener. Igeniň, gümanadyr çeýnegeniň, Günä üçin gatyrganyň, Günä üçin gatyrmaly, gatyrganmaly, günä üçin, günä etdiňmi dym bolmadym diýende puşman bolup goýmaly. Bir günä etdiňmi, wah, şuny etmesemdi diýip, hä? Sogap üçin güýmeneler. Sogap ba, hä, sorag ba, jogap ba diýip, bir şolanam bir oýlanyp goý diýýär. Ahyr dawahum anelhamdülillahi rabbil alemin. Eden wagyzymyzdan bir sogap dörän bolsa, okujak jumamyzdan bir sogap dörese, şolaryň hormatyna öňinçä Allah Taalanyň hemdi sanasy galaberse Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durut salawaty bolup halkymyzy, ýurtumyzy bela beterden, äpet külpetden Allaň özi goragaý. Gadymkylaryň bir aýdýan dilegi bar eken. Ýurtumyzy jennet eýle, jenneti bize ýurt eýle diýip. Ýurtumyzy jennet Allaga şükür jennetden kemi ýok ýurtumyzda Allaga şükür. Hemme zat bar. Hemme zat bar. Dört pasyl diýseň dört pasyl, neft gaz diýseň neft gaz, Allaga bihasap şükür. Bela beterlerden Allaň özi gorasyn. Prezidentimizem janyny sag, başyny dik etsin. Halk üçin eden işleri, aladalary oňundan bolsun. Kesellere şypa, dertlilere dawany Allaň özi ata etsin. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzentem ata etsin. Müşgili barlary müşgilinden gutultyrsyn, karzy barlardanam Allaň özi bir ýerden kömek bergeý. Kim näme sorap ýören bolsa, içimizden kim näme sorap ýören bolsa, Şu ulakan jemagatyň hormatyna Allaň özi bersin. Hiç haýsymyza nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Ynjyltmagaý. Ahyry dawahum anelhamdülillahi rabbil alemin. Hany ýaşulular bir dileg etsin. Rahman. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ربنا يا ارحم.